Gözelinýän, şu göz bilen bolýan hatalar. Deslap enata hahiş edýän. Bulan däne hamala ferhenklerini defa galdyrma bilen, sawatlaryny, malyny, öýüni, tejemmulatyny artdyrmak bilen hahiş edýän ogul gyzynyň ýanynda ogul gyzy näme diýip şulatdyra muhtala bolýar. Hahiş edýän 4 ýaş, 5 ýaşda bolsa, hiç mogul lebasy rahaty bilen öýde gelmesin. Ine de bolsaň, ýalyksyz, çargatsyz gelme, ruhsarifsiz gelmeýin içinde. Bagşlan, şu zamanny rahaty diýip giyilýän tişertinden giymeýlen oýun içinde. Şu zamanny giyilýän şalwarak diýdi, bluz diýdi, bir dar, ýuqa innamyň kökülüp duran bedennema ýygynmaşlary giymesinler öýçerde. Oglan şıraklardan tahrip bolýar. Şıraklardan başlaýar. Enata da yani ogul gyzynyň gözüniň öňündäki edýän mulaýymaty jinsiyetinden oglan tahrip bolýar. Oglan nämetdi bolýar kadiýa. Oglan şonu mende bir edip göreýin diýip fikrini o zehninde galýar şatlar. Ondan soňra yoldaş Guşytynyň içindäki şomaralar kim-kiminki? Kimler bilen Telegramyň içindäki guruhlaryň içinde galyp goşulşypdyr. Bidirek haram tasvirler gözlemegi bilen Allama Abdülvahhab Şahrani rahmetullahi aleyh öz Al-Uhudul Muhammediyye diýen kitabyny bir gurrun aýdýa. إنما لا يطلق بصره إلى محرم لا يتفكر فيه ولا يتفكر فيه لا يحتلم أبدا. أي جوان نوت قلغة إنك ألقون جوان ديان شهرام ذاتları mubtala etip duran şu mahalın film serialları başka zatlar. Şu mahalın guşilerdeki bolyan bluetoothlar o bir-birine reddo bedel bolyan zatlar. Ki adam özünü şıratlardan arafta bilse, guşytyny arafta edip, öýündäki telewiziony arafta edip, şıratlara barmany özüni saklabilse, mutmin bolsun. Hiç wagtda fikrine gelmeýär şu haram işler. Şu günahlar ýadyna da düşmeýär. O näme diýip? Öňkü geçen piragala öz soflaryny, ey jawan kulak, öz soflaryny uykusunna yatan vaktinde ha gece yar yatıyla uykuda şeytan gelip şonu allap da gusul vacip ettirse yani şeytani ve ihtilami olsa ertisi pirleri soflarını kayyanmıştık. Ne mi deyip sen şeytani olun deyip ve mege şeytani olmak adamın ihtiyarına mı? O okuyumda şeytan geliyor. Şeytan yani bidirek rahatlar adama däni mubtala edip da hamala gusul wajib bolýar. Rahatlyk ihtiyarynda däl, dogry diş ihtiyarynda däl, amma huş ihtiyarynda diýänmiş. Näme diýip günni şu telekanatlara fikir edýän diýänmişler. Telekanatlara sen fikir eden soň gize diýişine ýürýär diýänmiş. Günni fikriň arasynda saklap, gize okuyunda rahat ýat diýänmiş. Ey hemmämiz der. Aya şyzyr bolýan adam barmyka? Aya okusunna dagda hiç günahlara mubtala olmany. Şu bir haram rabete uykusunda elbette günah değil. Onda da o uykusunda arasında saklayabilen adam var mı kan? Elbette var. Kim? Hazreti Yusuf aleyhisselamın ilmi özünde birilen Hazreti İbn Sirin rahmetullahi aleyh tabir hab bilen adam. Ukun ilmi özünde var adam. İbn Sirin şu näme diýipdir ey jawan nas kulak atsy gurruna. Ma ghashaytu imra'atan qattu fi yaqzatin wala nawmin hatta fil manam ghayra ummi Abdillah wa inni la ara al-mar'ata fil manam fa'lamu annaha la tahillu li fa asrifu basari. Hiç wagtda öz zenanamdan başga, ummi Abdullah'dan başga zenana bilen yatıp duramak diýipdir. Ne oyulugumda ne okuyumda diýipdir. Hatta okuyumda şumadı dedim şeytani olup göremekti. Hatta okuyumda görsem bir zinanı beyrekten geçip var ya
o kıyımda bir namehrem zenananı görsem asrifu basari gözüm yumyan. Gözüm yumyan şoma deyip. Ey cavanlar, nezir ol ya inni sen o yolunda şey iş başarana. Nezir ol ya halvatta şey iş başarana. Bu adamlar o kızından namehremi özlemeyenmiştikler. فَيَا لَيْتَهَا فِي يَقْظَتِنَا كَيْبْنِ سِيرِينَ فِي الْمَنَامِ Hudaya kaş ki bizim o yolumuz İbn Sirin'in o kızıyarı olsattı da. Ulamaların duası şey. Kaş ki bizim o yolumuz, kaş ki bizim kuşuyluğumuz. Par bağları saklap olmaya, hıyavan kutuda saklap olmaya, kaş ki kuşuyluğumuz arasında saklayabilirdik da. Kaş ki mahvaranı getirmeyeni, öyümüz arasında saklayabilirdik da. Kaş ki o yolumuz İbn Sirin'in o kızıyarı olsattı da.